Eý jemagatlar! Allahu Rabbul Alemin aýdýar, Pygambere Kurany iberdim, pygamberden soň meň gowy görýän bendelim Kurany şolara berdim diýipdir. Saýlan bendelim ähli yslam, musulmanlar, Allaha we Muhammedur Rasulullah aleýhissalatu wesselama iman getiren ynsanlar. Ohm Allah Taala aýdýar, şolar üç tüýsli. Bir toparlara günä iş-de etýär, sogap iş-de etýär. Günä iş edende ýöne halal bilmeýär. Eý, men günäkär adam da diýýär, boýun alýar özi. Feminhum zalimun li nefsi. Aý günä etýän nä diýýär. Günä etýän nä diýip, özüne zulm edip günä edip otyr. Narahat, toba edenak ýöne. Toba edenak. Emma bir toparlary we minhum muktasid. Aramyk. Ulakan günä etmeýärler. Parzlaryny, sünnetlerini gaýym durýarlar. Ýöne arasynda mekruh işleri edýärler. Arasynda bir mekruh işler, uzak ulakan günä etmeýärler, mekruh iş edýärler. We käde-käde sünnetler galýar derrew etjekden onda. Ýöne esasy sogap işleri-de edenaklar. Bir-de ikiki pygamberimiz bulaň hakynda aýdypdyr, bular ýeňil hesap bilen jennete girjek diýipdir. Şon edýän işleriniň hemmesi ýa köpüsi gowy, ýöne hemme sogap işlere şirket edenaklar. Emma üçülenji Sabikum bil haýrat. Parzlaryna, sünnetlerine mäkäm, mustahap işlere-de gaýym durýarlar. Aý, etseň-ä sogap, etmäniň mende işgali ýok, oňa-da gaýym durýarlar. Hemme sogaplara-da şirket etýärler. Hemme sogaplara-da goşulyşyp galýarlar. Bular bir adamlar eken, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň hakynda aýdypdyr, bular bihesap jennete girjek diýipdir. Eý musulmanlar! Eý ýaş oglanlar! Eý aýal doganlar! Eý erkek doganlar! Eý musulman doganlar! Adam bolabilse sabiq bil haýrat bolmaly. O bolup başarmasa aramyk bolmaly. Emme, Aý näme, aý näme diýip-de, Hudaýyň aýdýan bu üç tüýslüsinden-de çykyp, imanymyza zerer beragamaýlyň. Imanymyza zerer berip, sadaja aýdaýyn, kafyrlyk ýagdaýa düşämaýlyň. Kafyr adam bu üçüsiniň hiç ýerine girip bilmeýär. Aý men Hudaýa gabul etýän, aý pygamber arapmyşdyk, türkmen nämiş, bir ýerden gelipdir, onuň munuň kefine gulak asyp dagy. Hudaý bu uly derejäni meň bendelim üç tüýslidir diýip, üçüsiniň hiç ýerinden girmäni jähennemiň gaýasynyň içinde duranlardan bolamaýlyň. Gaýta aýdaýyn. Biderek adamlar bilen oturyşyp. Hudaýdan daş adamlaň filmlerini gözläp, saýtlarda, şebekelerde keplerini gulak asyp, ýa öz edýän günäsini näme şikaly bar diýip şony dogrulajak bolup-da, kafyrlyk kelemeleri, kafyrlyk şek kelemeleri, garaňkylyk biderek kepleri aýdyp-da dinden çykagamasyn. Onda o ýürek bar, ýaňky ýüregiň aýnasy diýdik. Ol ört gara bolar. Ört gara bolsa, şu mahal aýna-da aýna. Safjak bolsa näjirek, gara bolsa näjire bolar. Bir aýna bir aýnaga hapa düşse, gara düşse, tozan düşse, tüsse düşse, şol aýna dogruja seň suratyňy kökezermi? Kökezmer. Ýalňyş kökezer. Seni aldar. Şol hapa aýnadan ýüzüňi gözleseň, özüňi yslah edip bilmersiň, özüňi arassalap bilmersiň. O seni aldaýar o aýna. Ýürege-de günä kän düşüp, günä ediberip garaňkyryberse, adamy aldaýandyr. Biderek zady gowy kökezýändir, gowyny biderek kökezýändir. Ah, pygambaryň sözünden muň dermanyny aýt diýsene! Resulullah jan aýdýar. Derman gözümiziň nury aýdýar. Rahmatul lil alemin aýdýar. Allaň söýen şeref eýesi, izzet eýesi, rahmat eýesi Muhammed Resulullah aýdýar, aleýhissalatu wessalam. Näme diýýär? Inne likulli şeýin sakalah we inne sakalatel kulubi zikrullahi azze we jelle. Her zat poslaýandyr, kirleýändir, hapa düşýändir. Her zat könelýändir. Ýüregiň üstüne-de tozan siňer, poslar, hapa düşer, zeňk urar. Ýüregi-de saplamaly bolar käde. Ýüregi saplaýan zat näme? Ýüregi arassalaýan zat näme? Allany zikretmek, Hudaý agzalýan ýere gelmek, Lä ilähä illallah, lä ilähä illallah, lä ilähä illallah, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah aýtmak. Ýüregi saflar, arassalar, üstüniň kirini, zeňgini, posuny, hapasyny aýyrar diýipdir. Şundan Magtymguly şan çykaryp aýdýar, Içiň şerden sakla, gybatdan dili saklamasaň, köňül güzgiň zeňk urar. Içiň şerden sakla, gybatdan dili saklamasaň, köňül güzgiň zeň bolar. Içiňdäki biderek zatlary, barnamalary, biderek niýetleri aýyr diýipdir. Diliňi-de gybatdan, biderek keplerden sapla. Eger muny etmeseň, ýürek aýnaň poslar, zada ýaramar ýüregiň diýipdir. Çüýrüer diýipdir, kirlär, garalar diýipdir. Ýürek garalsa-da, agy gara kökezer, garany ak kökezer. Adamy dogryny kökezmer o ýürek. Jan ýakyp dogry kep aýdyp duransyň. O gaýtam tersine jogap berýändir. Ýürek garalypdyr-da, aýnasy harap. Jan ýakyp, bagryň ýakyp dogry kep aýdyp durandyrsyň. Aýnasyny harap edipdir. Hudaýy zikr edenak, Hudaýy agzanak we Hudaýy dogry agzalýan formasyna mejlislere gelenak. Ýogsa ýüregi ýuwulyp çykjak-da, şu mahalky mejlisde elhamdülillah ýüregimiz ýuwulyşy ýaly, saflanyşy ýaly, ynsanyň asm kalby arşyň eteginde durup nurdan doly bolşy ýaly, Allaň kelamy bilen, Allaň kelamynyň manasy bilen, tefsiri bilen, Resulullaň sözi bilen, Hudaýyň dostlarynyň gürrüňi bilen bolýan zatlar-da bular. Tamam nuruň eteginde lezzet alyp keýp edip otyrys. Ine, üç tüýsli bendelem diýipdir. Biri günäkärdir diýipdir. Şo günäkär adam nämede bolmaly? Kän şu ummatdan günäkär adamlary barmyşdyr. Toba edip aramyk bolupdyrlar. Ondan-da güýç alyp, sabikum bil haýrat bolupdyrlar. Allah Tagala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Allah.